Tezil bayramçylaryň dabaralarının dowam edýän pursatlaryny arkada şäheriniň başarçysynyň ýanyna ýabanlanyrlan medeni köpçülikden şäherlere şatlyk şowkun mahsus boldy. Ma'lum şeýle ýurdumyzy üsüp gelýän ýaş nesiliň arasyna howanarlygy mätä şaglan döwletimiz tarapyndan uly üns arada bilen gurşulan ony bellemeli. Munyň özi halkymyzyň asyrlaryň dowamyny döredin we dünýäni soluk ýüreligleriniň nesilden nesile geçip biziň ullemizde döwrüp derejede üsürilýäniň nowatdaky beýanydyr. Häzirki döwürde ýaş nesiliň hemme tarapaýyna arada bilen gurşulyp alınmagy, gahrman arkadamyzyň berkarar eden hemde arkadawy gahrman serdarmyzyň üstünlikli durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň ileri tutilýän uğurlarynyň birini urly. Şunu ýaşary watansöjülük hemde halal zähmet esasyny terbilemek, olaryň milli däpde suwlary bolan hormatyny hemde ata-babalarymyzyň ýol ýüreglerini ıgrarlygyny puturlanmak meselelerini zerur ünsürliýär. Bu bolsa ýaşlaryň hemme tarapaýyna bilim terbiyeli bolmagynyň esasy şertleri hökmüne ikrar edildi. Başarçanyň ýanyny gurulana dawaran dowamyna ýaş nesillere gahrman arkadamydan hem hormatly prezidentliň adyndan süýjülükli sowgatlar goşurylyp, çağdary hoş niýetli arzuwlar aýdyldy. Bagtyar nesilleri özleri hakda edilýän arady üçin gahrman arkadamyda hem arkadaly gahrman serdarmyda tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şatlykly pursatlaryň dawarasy belende ötürli. Soňra bayramçylyk dabralary gahrman arkadamydan başlanjy hemme ýygydarly taýlasy esasyna biniýat bolan täze şäheriň belend ruha wesinden dawralan toý bayramdan geçirilýän merkezine öwrülen merkew toý mekanyna dowam etdi. Arkada şäherine gurulana bayramçylyk dabralarynyň dowam edýän toýy şadýan şaglan şatlykları hemde gülki sesleri joşgyny aýdym saatlar bilen utgaşyp, bagtyar çağlaryň ýurt hökmüne ikrar edilen Türkmenistanyň her bir günüň şatlykly wakadara ýatda garjy pursatlary besenýändigini eleme äşkar edýär. Täze münasibetli gurulany bayramçylyk dawrasyna medeniýet we sunudy saatlar bilen bir hatarda teatr artistlarynyň, Aşgabat we arkada şäherläriniň sirk ustadlarynyň, aýat babanyň hemde garpamyň gatnaşmaklary şanly waka münasibetli geçirilýän şäheriniň dawrasyny hem derejesini belende götürdi. Artistleriň bayramçylyk çykyşlary, gülküli oýundary bu ýerde gurulan dawranyň ähmiýetini hasam artdyrdy. Aýratynam arkada şäheriniň görüli adynaky döwlet serkiniň artistlarynyň çykyşlary çağlarda uly täsirler galyrdy. Artistler bayramçylyk münasibeti taýyarynan medeni maksatnamalaryň çäklerini dawra gatnaşýan çağlaryň öňünde öz boşlyk hem täsirli çykyşlary ýaýbanlanyrdylar. Çykyşlaryň dürli uğurlary öz içine almagy, olaryň ýata garjy pursatlara baý bolmagyny şertlendirdi. Çağları gahrman arkadamydan hem arkadaly gahrman serdarmydan adyndan täze münasibetli süýjülük sowgatlaryna goşulmagy dawaran esasy wakalarynyň biri boldy. Dawra gatnaşýan çağlary süýjülükli sowgatlary uly joşgun ruh berentlik bilen bagtdan paý hökmüne kabul etdiler.